Malym kän diýip-de fahyrlandylar, olaň çyrasy söndi, olar aradan gitdi. Ana gene şu türkmeniň meselini getirýär, Emel kylgyl emeliňe ittika kylmagyl diýýär. Ýagny men palan zat okydym, palan namaz okydym, palan sadaka berdim, şüjre haýyr-hasenat etdim diýip fahyrlansaň hiç zerre peýdasy ýok. Tefsirlerde kän ýerde gelýär, munafyklar-da sadaka berýär. Şolaň sadakasy kabul däl. Ýagny her bir ynsan etýän işinde emeline özüne öz emeline fahyrlansa, şol ynsanyň eden işi hiç. Hiç bir zat bolýar. Munda-da şony aýtýar, Hezreti Isa-da şony aýtýar, Hudaý Tagala-da Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň ummatyna şuny hoşdar berýär. Bir wagt diýýärler, Biz gowy kowalap aldyk, urup aldyk, ýykyp aldyk diýip-de pahyrlanarlar. Hemmejiginiň äsli, menşäsi, muesseri Allahdyr. Ýaly biz ýene aýtmaly bolýarys. Üstada bir agydalar bar ki, şol agydalar eýni şuňa gelýär. Ol agydalar diýip tewessül etjek bolsaň, öz emeliňe tewessül et diýýär. Näme ýatan pygamberden önden dileýäň diýýär. Seň emeliň diýýär saňa tewessül bolup bilýär diýýär. Eger bolubilýän bolsa bolardy ähli üstad. Hudaý Tagala hoşdar berip dur. Sen men çägäni depdim diýip aýdama. Men kafirleri öldürdim diýip aýdama. Welakinnallah katalahum. Welakinnallah reme. Ýagny, çägäni depen-de mendirin, kafirleri öldüren-de mendirin diýýär. Mu'minler üçin şidre bagşyşlar Hudaý Tagala tarapyndan bolýar. Mu'min eger öz mu'min gadyryny bilse-ha.